Salam dayı. Salam. Näme turwaňyz esilmi? Näme diňe turwaň deşilse gelmelim bäri. Ha? Şu turwadan pul aktyryp bolýar. Näçe diýsen, şunduňmy? Näme dayı turwadan kösene? Pulun gurrun netme maňa normalça turwa ber durany. Ha, 200.000, 300.000 Amerikan pul üçin bir adamam demek men düşündüňmi? Goý telefonu. Eşitdiňmi? Eşitdim. Hani näl turwaňma görkezany? Haýsy razmer diýseňiz ba dayı? Daýy diýdi özünden 2 ýaşynda. Hani ýör görkez, geç. Ine dayı, sepli turwa orsun gowdur. Jigim seplenen wadalaryn mo. Seplem bolsa gowdur orsun. Geçen bäri. Ine sepsiz turwalar näçe diýseňiz ba? Men turwadan közenýänmi? Ýene de gerek bolan soň gelen ýükle jäzädir maşyna. Turwan kän olsa näme turwa gözak gelýär? Ine bulara morsun gis demirleri. Jigim diňe orsun saatlaryny satýan öýdýän sen. Özüňem orsa meňdäk gidipdiň o. Hosan turwaya alyp çygyllap ýürege düşdi. Dadal jawr çynmyky. Normalca zat görkezmediň. Alver dayı bakalaram döwüp. Söyleme. Maňa döwüp görkezme. Maňa iň kymmat wysdat görkez. Üstüne pul goýjak bolyn. Gowza daljak men. Turwadan pulakdyr ýani burnunyň mankasyna aşyryp gitdiler. Ha kamerada. Ha. Bu turwalaň Lüboy görnüşi bada. Lüboy görnüşi var. Hayır görnüşü var. Mesela. Lüberde yok burada men zakar etsem getirdim. Zakar etsem akalpta mesela da orta. Orta. Adına diýsen. Hemmesi orsun wiş kaçysty var. O. O. Bu lawatlar list diýen bar. List demirleňem razmeri ýogyndlygy tapawdy yok. Hemme da çykýar. Var mesela da. Bahalar nähil ondan. Bahala dök. Nile aýlanyny gör. Bahany ulanna. Bir ýerden arman tapaýsam. Gel ha 5 maňa aşak. Şu bu ýer bir burada atda berdi. Ömeňne äçe elim alaň ok. Gelenler saňa çaňa diýip otyn joraň bilen gitdiň onnoň. Ne eliňe almalymy? Oňsy ýursama maňa çaňa diýip otyr. Ya kod birine berýär. Ne kod birine berýäňiz barmy siziň? Çaňa etdi alyň da. Gapdandaky dostuma aglap otyr. Ikun wer elime bat. Men hemesini dum. Ikun wer elime batyr çaňa etdi diýär. Aýt şo ýanyňdaka. Jaňyny alsyn şol gurulöşsün. Sen ne niyada duma menne nirde olsam çalçak gelo ejen dagam sang edip dur çalçak gelle bäri bar diýler bilýsin şol men jydam o no saňala gerek gelo maňa sen beýtip pembekşe beri hiç beýtip pembekşe bergiň ba bolsa aýtyp bolnok möňünden maňa duýdurup bolnom şodatdyry sen şunu öýe gelo sen bir öldür ýalak bir edip etmelisin ýaman kän o bolletda no wapşede men özüm bar ýana sen ýanyňa ýanymda bilen dostum bilen senem zoraň aýt birine aşık bolmaňyzmy ýa şo taýda. Gelinde geljek bolsaň, näde dostum bilen iki bol bir-birimizi et. Menejemler var ya. Aha. Ya rahat etdik. Böyle arkaya gider. Ýöne gidem soň ýyzymdan oğlanlar ýüşürse gaçy bolma. Yo arkaya git arkaya. Sen gel ýaşa goýdy ýeke çöp akıl jok garaşan arkaya gidiver. Doğru. Böyle sağ ol. Sağ manar. Aha. Oğlanlar. Kele ya gidenler o. Üy söyleyin de. Yok gel verim o gel verim. Git lan oğlum var karama olmaz. Bak kakılıyor mu? Ano sen ayağın gitti diýdin ha o. Yok gidip de karışmam görüyor. Ýa-ýa mehman çağır. Oğlum var. Kele ya geldi. Hey, mira var ya. Allah Yirdenin sonuçunu bir ay gitti ana. Pul döşüne ya. Osa o. Ya ya. Ah, eridim. Näge pijidme ýapýan? Ha sen gitmedin mi ejenlere? Ejenlere çekdin ha. Yok, doğrudan ýyzym araçyny daşlar, gyrgyn ödem, aşyk dönüm. Ağam mene çık o. Näme bolsa şo boldy no. Şunu berik gitjek mene. Çakma ho, çakma. No. Menem içine, menem stulga gidiverecek bay. Siz de rahat bakana, men rahat oturun o. Wach edýdim, şular şaman garyn füýdüde padnosy bolaýda da. Bu kim? Ne? Deme ben saman galan geldim gençe. Saman galın dilemi kabul etti. Ene bir malını bir mi patno. Ne diýetdiň gençe? Nos bolsun. Sağ ol.
Bu näme? Ay hop berlen Allah otur da ho. Şu keleýlen dile kabul bolsa da yarat bolanok. Al. Ýür gydym zakda bilen ýerik. Ýür. Ha. Şu aş padnosyň ýanyna sowjak aýadagy sowasan ýeýil boljarda. Bu kiminni? Beşmin öýden çykdym, öý kelýär etdiňler. Ýok bu ine. Denizi mennaý, hel aýazagy suw diýip etdiňiz-de. Bu diýjek suw. Ana şu suw, şu dileňe kabul boldy. Ine. İkisem bitdi ya. Yok malum ana. Sesler ayok o yattılar ötüyor. Yoşkuna çıkıp koyun. Agay sen kiminni? Ne genç ol men yankı var bot men. Uy, hayır ki iyi rahatlanmadın öyle. Soğudun Almanya'ya. Tıkmarrefte kim karo? Salam, hoş geldiniz. Asoş kafemede. Siz bugün 180. üçlemede oturuyorsunuz. Men size 3 tane sorum var. Bilseniz, şulara yazset, savvat berýär. Başta size sorayım mı? Sorum şeyli, sinüs ve kotangusun arasında näme tapagy var? Ne bileyim o? Sevgiliňize bilmedi ikinci sorum size sorayım mı? Sor. Bir goşmak, bir näçe bolýar? Hocam dilim ucuna bırakacağım. Sonra nemeler? Bir koşmak burada at oluyor değil mi? Yanlış mı bir kolye ödüyor şöyle. Bildiniz. Üçüncü sorum size sorayım. Kimya tabii safında näçe element var? Bilýän zatym bilmem. İnsan kuba in zakul çetil sorular biri. Tıkmarrefte kim karo? Şu an iyi gıdıklanyan yerden tuttum ara sahip değil. Asenal pekyanı? Kim? Bildiniz. Şu adamı adı dolar mı? Ho, ne? Şu açık ofise gelin, sizden geliverin gönül. Enes çayalayda müşterimiz hem gelýändir. Sağ ol Enes. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Gel an. Näme hyzmatam? Çay içecek bolýan. Tuvalama ogluňyza ýörýänmi, gyýdyňyz çykarýanmy? Yok, özüme öýlenjek. Enes müşterimiz hyzmatlarymyzdan tanışdyraydy. Salam. Bizde iň amatly bahada menülarymyz 75 manatdan başlaýar. Näme gelýärçina? Menümize girýän zatlar dograma, palaw, ýarma, somsa, 3 gornuşly, etli, gökli, kädeli. Meweler mövsüme görä sladky tort pişanly. 4 gornuşly iştäçer we 8 gornuşly soğuk napitlerimiz bar. Men ýa alşym bunda. Enem şu ýanky düşünürler bilen hyzmatlarymyz şular.